معلوماتی مختصر در مورد پیدایش گروه تکفیری ها در جهان و منطقه ترکمن صحرا. Şu sidede biz garar bir guruhi mantagada mütäsfana nowpa täze döregli. Olara hakykatynda gaýry mukallet diýilýär. Şu wahhabi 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 diýilýär-ä. Hakyky wahhabi diýilýän adamlar şula. Gaýry mukallet bula. Gaýry mukallet diýdiň näme? Hiç bir mezhebe tabyg däl. Özlerine şu gün kun mantaga gelip iddia edip durlar biz hanefi halys. We bazen özlerine näme diýerler? Biz diýe selefi diýerler. Ýöne hakykatda musulman dogan bular ne selefi ne hanefi halys. Ne başga bir zat. Belki şular hakykatdan telefi şular. Ummaty şular telef edigdi. Öz bir gaýry takygy kepler bilen, gaýry takygy ýazýan juzweler bilen halaf ähli sünnet wel jemaatyň küllen monýadyna tersine alyp barýan ýollar musulman dogan. Tekfiri hakykatynda şular. Tekfir etýärler ummaty. Belli-belli meseleleriň hakynda. Görseň, iki däne nezer bar bir meseläň hakynda, bir gapdalyny aýdyp, o gapdalyny aýtman tekfir etýärler. Bir şahsyýetiň hakynda iki däne nezer bar, o gapdalyny aýtmany, bir gapdalyny tekfir etýärler. Hudaý nekerde öz düşünýän zadyna ýa öz kabul eden ulamasynyň aýdan ýazan zadyna başga biriniň aýdany ters gelse, derrew bedune çuneçara Tekfir etýärler. Tekfiri alyp barýan tertibi Jorj Buşuň ýoly. Jorj Buş näme diýdi? Jeň Afganystanda her kes ba ma nist u terrorist est. Bulan-da gürrüň şo. Ýöne hetmi şulaň aýdan çarçuwyna girmeli, ta biz hanefi bolaýly we biz ummet yslam ähli sünnet wel jematyň içinde bolaýly. Ýok. Eger şulaň çarçuwy ki şular özlerine düzüpdirler. Ki bu çarçuw ähli sünnet wel jemata küllen muhalyf, Şyň tersine kuçikdirin birini gadam adyny gördümi, şo tyfragyň başynda her ýerde bolsun, şo tada şol kafir, şol müşrik, şol gumrah diýmekligi bulara bar hem eýni suw içmeden-de mütäessifana bulara aňsat. We biz şu hakykaty, şu wakyýaty düşündirmeden çürim mejbur bolduk ýagny şuň hakynda gürrüň bermekçi musulman dogan. Zahyran ba ulemaý Dýubend Hindustan ihtilaf daran, emma der hakykat ba heme ehli sünnet wel jemaat muhalifan. Muşkilleri zahyran görende Dýubendile bilen, emma hakykatda şula Hanefile bilen belki-de Maturidi bilen şeň muşkil bar we Eş'eri bilen belki şula Ehli sünnet wel jemaat bilen muşkil bar musulman dogan. Ýöne men sap sada aýdaýyn wada şula şulary ki şu günki mantagada şupurym şury gowga edip de barahym mahyr muhyra salyp gatym marmur kesip ýärler-a. Şula Ehli sünnet wel jemaatdan däl musulman doganym. Delil aýdaýyn gulak as wada. Näme delil bar? Şundan görä ähli sünnet, sünnete tabyg, wel jemaat ijma ummata tabyg diýip iki däne mana başlady. Ähli sünnet wel jemaat. Biz hem ähli sünnet sünnete tabyg we ijma ummata-da biz tabyg musulman dogan. Şoniki bir gijedi ki şu Hudaýyň meni Molla Esedulla Ekberiň ýanyna men baramda, şo gije men soradym, meni Molla Esedulla we diýdim ýalňyşmaýan ýok, her kim ýalňyşýar. Her ýerde ýalňyşlyk bar, her taraplarda bolýan zat. Sen nädip ýalňyş bolup ýörsiň sen? Näme niýetiň bar seň diýdim. Onda diýdi, Molana Serbazy diýdi, siz Dýubendile diýdi, falany falany, siz biz gaýry mukalletleň hakynda, biz, bagyşla, özüne gaýry mukallet diýenak, biz selefileň hakynda ýok ýok fetwa beripdirsiňiz, siz biziň düýbümizi üzüpdirsiňiz, indi biz-de ta siziň düýbüňizi üzýänçäk, biz-de siz bilen bar diýdi. Men ow diýdim, muny diýdim, oduň tüssesi zahyran bärden görünýär, ýöne közi ol etekde etekde ýatyr musulman dogan. O oduň közi ol etekde bonýady biz üzjek. Näme diýip? Şoňki Hanefi mezhebiň ulamalary, fukahalary, o çaý Türkmenistanda bolsun, çe Beluçistanda, Pakistanda, Hindistanda bolsun, aga şu gaýry mukallidi ki şu wagt arada bar, ýa bäzen selefiýeti ki bar ahim ähli sünnet wal jemaatda bir hylaf bar ahim bir bir zatlary arada bar. Şoň mukabyl durup öz Hanefi mezhep agydasyny aýdypdyrlar. We şu gaýry mukalletden külen jami ähli sünnet wal jemaatdan däldigini aýdypdyrlar. Şoň mebnasyna görä gelip, bu günki gün bular näme? Emmanyna mütäessifana dag basarlar mütäessifana musulman dogan. Musulman dogan we-de, senike şu günki gün şu agydy Maturidi, Eş'eri gümrahy diýip jyza paýlap ýaň. Bula bir adamy ki Ymam Azamyň bäş kitabyndan ikisini kabul edenok. We üçüň içinden-de ol bir zadyny kabul etýär ki, ez mezajy gaýry mukallidine jurýarsyň musulman dogan. Sen otam kimiň yzyna düşüp ýarsyň ahyryn sen? Sen iki kepleseň barahym, inälekim tanaguzaty Dýubendiha ba Ebu Hanife. Sen Ebu Hanife rahmetullahi aleýhiň heniz bäş kitabyndan iki kitabyny kabul etmeýän adamy özüňe ymam karar berip, ol galan üç kitabyny kabul etýänini kabul edip, galanyny red edip inälekem öde şu kitaby musulman dogan okydaň görüň ady Usuleddin indel Ymam Ebi Hanife nirden aljak bolsaň alamaly internetden aljak bolsaň alama satylyp duran zat nagadar zatlar ýekişiň içine görä Esmeti Enbiýany inkar edipdir inälekem. Ymam Azam rahmetullahi El-iman la ýezidu we la ýenkus muny küllen inkar edipdir. Ondan bärde nagadar barahym mesailler ýeke barahym özi Ehl-i sünnet wel-jemaatyň aleýhine barahym kepleri bar. Şuň asyn usuly bonýadynyň özi Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň agydasyna ters musulman dogan. Bu bir kitabyň.